Eje, ýene öz goşumyza geldikmi? Mama, мы вернулись домой? А куда же еще, сынок?